Gündogaryň beýik akyldary we danasy Magtymguly Pyragy özüniň çuňňur pähim-paýhasa ýugrulan goşgulary bilen ynsan kalbynda baky orun aldy. Dana Pyragynyň ynsanperwerligi, halallygy, agzybirligi ündeýän eserleri ähli adamzat üçin bahasyna ýetip bolmajak gymmatlykdyr. Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow. Bu nakyldyr adamzat, sen bu mekana geldiň. Ogul ataň bilinden syzyp nahana geldiň. Atadan enä baryp bir katra gana geldiň. Enede surat bolup bu şirin jana geldiň. Dokuz aý ötürip inip jahana geldiň. Emip enäň süýdüni, gundalyp dona geldiň. Ähli şygyr äleminiň wepaly hyzmatkäri, pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Mizemez binalaryň peýmany-ygtybary, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Uly-kiçi her bir işde kaýyldyr ol gullugyna. Külli türkmen halky üçin ömür janly tilligine Alynmyşdyr asmanlaryň keramatly belligine Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Ýel boldum ýüwürdim ýerniň damaryna, Nazarym ýetişdi arşyň kemerine. Jebrut äleminde jelil syryna, Gelip özüň garap görgül diýdiler. Baş egip külli türkmeniň eziz jana-janyna, Müň togap bilen biz barýarys ýanyna. Barymyzy şärik edýär ägirt şöhrat-şanyna, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Müňýyllykdyr asyrlaryň nurana rowaýaty, Kömegine mätäçlere Taňrynyň hemaýaty, Ähli mekan-zamanlaryň çyn hakyky raýaty, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Köňüller, ýürekler bir bolup başlar, Tartsa ýygyn, erär topraklar, daşlar, Bir suprada taýýar kylynsa aşlar, Göteriler ol ykbaly türkmeniň. Hormat goýýas päk ruhunyň baýramyna toýuna tagzym edýäs zer ýalkymly pikirine küýüne Köpet dagyň eteginde galdy bu gün ör boýuna onuň aly jenaby Magtymguly Pyragy. Üç asyryň dowamynda geçen ýoly uludyr. Halkynyň hem adamzadyň sadyk sytdyk guludyr. Hemişe we hemme ýerde şol bir Magtymguludyr. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Onuň aly jenaby Magtymguly Pyragy. Pyragy. Arzuwlarymy hasyl etdiň Arkadag. Nesillerimiz mydam sizi sarpalar, Pyragy diýr, siz Arkadag, Arkadag.